السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هم نذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي Hudaý için oturuşuklaňyz we mehabbetleňiz we qadamlaňyz, adımlaňyz lütfu keremi bile kabul edip de hemmemde iyilun içeriğimiz, dost yarımız, kavmi hişimiz, enatamız, oğul gıydımız, dünya ve ahir saadet gönülmek, yüze aklık versin inşallah. Allah Teala yurdumuzu parahat edip vatanımızı emniyet, ağzı birlik, iman avraydan ayırmasın inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yaşayışlarından ve mübarek hükümlerinden ve ondan almalı derslerden mübarek 55-ci ve 56-cı yaşına bolan yağdaylardan. Kana İbnul Eşrafil Yahudi ganiyen mutrifen şaira. Geçen hafta Beni Qaynuqa diyen taife Yahudilerden Medine-i Münevvere'ye Resulullah'dan hükmetti inni kilab Medine'ye girmeliler ve başka yana hemmesini üşürüp iyi veriptir. Gelmeli değil Medine'ye deyiptir. İnni İbn Eşraf diyen bir Yahudi favatlı adam, alim adammış. Yahudilen alimmişti. Yahudilen molla ilimmişti. Şahirmişti öyle. Bedir cenginne mümin Müslümanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafirlere üstün mololluğunu görüp içinin qaharını saklayabilmeyeni Peygamberimizi ve Kur'an-ı Kerim'i yamallap koşular koşup da öz yanını öldürüp din İslami yamallayan oham aydıptır lebatnul ardi hayrun min ehliha min zahriha. Mekke'nin uluqan adamlarına Muhammed özünün sahabaları bilen öldüren bolsa aleyhissalatu vesselam onun mende ölünüm o deyiptir. Şu tüyüslü bakıylık, şu tüyüslü içigara, hasutlık bunu betbaht edip bariye. Eğer Mekke'nin şu uluqan adamlarına Müslümanlar öldüren bolsa, jengde Müslümanlar üstün bolan bolsa, onun mende ölünüm o deyiptir yankı. Birce dakikalık bir ders alayım. Ey cavan dostlar, şular bir mübarek görürüngler, ulamalar giyicilerin günlüğü edip
sebit edip daqiq senet bilen täşi zamanaçyly alqaýdypdyrlar. Täsen men mundan ders alar ýaly. Zindigimizde, ýaşaýşymyzda ders alypda dünýä ahyr saadet gününmege ýeter ýaly. Ýaşaýşymyzda icra etmeli zady icra edip de qaçmaly zatdan qaçar ýaly. Şitady bir ulkan dersiň biri insan heywandan farkı bazadın biri näme? İnsan aklı huşu ba insan heywandan ulkan saýlanýan zadın biri geçenlerden ders almak, ibrat almak. Ben menne şu tüýsli bolsam, menne dargaja gow diýip öýünden çürim ders almaly. Bir betbaxt görüweti, gözü bilen görüpdi Allah Taala rahmatin Resulullah jana döküweti. Gözü bilen görüweti mümin musulmanlar üstüne bereketin döküweti. Yine de Resulullah jany yamallap içinin qaharyny çykarjak bolup goşgular düzmäni durupdyr. Meger dünýä boýunça Türkmen, Arap, Fars buluç beýlekisi ýok. Zerbul mesel goýupda gadimlerden ders almalyp zerbul mesel goýulmaýarmy? Dünýä boýunça bazatçy kafir musulmanlarda bazat. Her ýurdun, her milletiň özüniň bir zerbul meselleri bar. Gadimlerden ders almadan çürim. Geçip giden ne bolsa, şolaň düşen ýagdaýlaryndan ders almadan çürim, insanyň arasynda ba ýagdaý. Näme diýip adam görüp duran ýagdaýdan ders almalylar. Heywan görüp duran ýagdaýdan ders alýar. 3-4 heftimindan odalı geçenler gördüňi. Bir kepter başa kepteriň toru düşüp, duzugy düşüp duruşyny görenne başa kepterle uçup kaçıp gitýär. Barmy ýa şotak? Şotak däne dökübülle bolsa. Adam näme diýip başga bir adamyň şo ýol bilen gitse, dargap duruşyny görüweti. Yine de şo ýoly intihab edip oğramaly. Hani adamyň pikri, hani adamyň akly, hani adamyň sawady, hani adamyň bilmi. Yankı betbaxtağı alim adammıştık. Yahudilen alimmiştik. Basavad adammıştık. Molla adammıştık. Emma içinin qaralığı, hasadati, bakhillığı, men betbaxtlığı aşın çekip bariye. İyinden göreyli näme ýagdaýlar düşüpdir. وَلَمْ يَرْضَ الْيَهُودِيُّ بِهَذَا الْقَدْرِ حَتَّى رَكِبَ إِلَى قُرَيْشٍ حَتَّى رَكِبَ إِلى قُرَيْشٍ Yankı Yahudi goşgular düdüp Resulullah jany musulmanlar yamallap duruşyna razy bolmandyr. Medinäni äpberip Mekke'ye Mukarremä gaşyn gaýdypdyr. Gaw kulagasyň gaty ulkan gürrüňler bar içinde. Mekke'de näme işi bar bizaňlaryň? Mekke'ye gelip kafirlere gelip sataşdyr. Bedir jeňinden Mekkeň kafirleri bilen Resulullah janyň jeňi bardy-da. Şondan çyry Mekke'ye barıpdyr. Göreýil näme dipdir? وجعل ينشد الأشعار يبكي فيها على أصحاب القليب. Mekke varıp ağlap goşgo kıymanı durupdyr yankı kafir. Ha sizin batırlygyňyz Bedir jeňinde qyryldy. Ha sizin batırlygyňyz helak boldy diýip gelip bir Medineden bir Yahudi barıp Mekke varıp goşgoşup ağlanşyk bolupdy. Şolary qızdyryp gaýta jeňe gaşyn alyp gaýtjak bolup. Adam betbaxt bolsa betbaxt bolaýan ha. Adam özünün bilinmesini bilmese hatten aşa toğyan idayan ha. Ey Müslüman doğulma. İndi demeylek nämenkilik. Gurruna aydık gideyin özümüzlerden çürüyümde ders alıp gideyin. Oham indi bunu görsen. Bir yakası belli Yahudi alim adam Mekke'ye Mukarremä barıp ağlap goşgoşma duranna Mekkeň kafirleri mıňdaşyn alyp bir sual sorapdyrlar. "Ad-dinuna ahabbu ileyke am dinu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem?" Ey molla, ey Yahudi alim diýipdirli Mekkeň kafirleri. Sen nazaryňa şibbil kafirliň bolup barýan ýagdaýy gowmy dogry ýolmy ýa Muhammediň dogry ýolmy? Haýsynyň sen nazaryňa dogry diýip Yahudi alimden sorapdyrlar. Yahudi alim goşgoşanşyk bolup Mekkeň kafirlerini qızdıran bolupdy. Mekke bardy-da Mekke'ye Mukarremäge. Olaňda kafirler daşyn alypdyrlar. Sen nazaryňa biziň ýolumyz dogrymy?
ki biz misafirlara hizmet etiyäs, Käbäň ýanyna gelýärlere nahar berýäs, suw berýäs, näme berýäs, ya Muhammed Mekkäni äpdirip gidip bar Medinede jaýlanyp, musulmanlar da şunu üşüripde, biziň ýolumyz dogrymy ýa, olaň ýolum dogrymy diýip bir Yahudi alymdan sorapdy. Yahudi alim önküden meter zaýlapdyr. Önküden meter zaýlap, haraplapdyr. Nämeden çirim? Jogap beripdir. Entum ahda minhum sabila. Ve siz beter doğru yolla diýänne. Yahudi alim adam, bilýän adam. Nefsi ba nefsi diger çon yar şot, aklı cüzvi atılo bikar şot. İnnegat Hazreti Mevlana min açık aytıptır. Nefsi ba nefsi diger çon yar şot, aklı cüzvi atılo bikar şot. Odal bir azıcık kişiçik akılcığı vardı yankı Yahudin, özüne meňleşip bir teleki yoldaş tapıp, azıcık akılcığını ellen verip önküden metir işi zahila oti. Odal bilýär dahim Muhammed Peygamber şu kafirlerden gowdugyny lep içi bilýoti. Emma bir teleki yoldaş da tapdy, nefs bilen nefs üýüşdi. Nefsi ba nefsi diger çon yar şot, aklı cüzvi atılo bikar şot. Adam teleki adam menen yoldaş bolsa, iki teleki üýüşdigi bolýan ha. Önküden meter telekili artýan ha adamyň. İki akıl üýşen bolsa, iki iman üýşen bolsa siziň üýüşiňiz ýany, onda gowluklar artardy. Emma iki teleki bar üýüşdi, biri Medineň Yahudisi, biriyle bir toparlady Mekkäň kafiri, üýüş önküden meter zaýla watyla. Allah Taala aýa indiripdir. Qur'an-ı Kerim'in bir mübarek ayeleri bolupdyr. 5-nji para Suriye Nisa 51-nji aya. Teberrukan okuyan. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Alam tara ilellezine utu nasiben minel kitabi yu'minuna bil cibti ve't-tağut. يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. Allah Teala ayet veripdir. Fakat manasını aytjak. Hudaý aýdýar. Alam tara ilellezine utu nasiben minel kitab. Ey Resulullah, meni görsene. Sawatly adam, ilmli adam, bilimli adam Yankı İbn Eşref aýtýar. Mekkä gelip siziň ýoluňyz dogry diýipdir. Şonda aýedin ha. Alam tara ilellezine utu nasiben minel kitab. Munwer basavad adam, sawatly adam, molla adam, alim adam yu'minuna bil jibti ve't-tağut. Kafirliň Mekkäň butlaryny secde edýärdi. Ve yekuluna lillezine kafaru. Kafir adama da aýdypdy. Haulai ahda minellezine amanu sabila. Siziň ýoluňyz dogry Muhammedin keşteba diýip aýdýar. Kafir öwrdi diýipdir. Hudaý Taala aýat diýipdir. Ulaikellezine la'anahumullah. Olar Allah Taala'nın rahmetinden daş. Ve men yel'anillahu felen tecide lehu nasira. Her kimi Hudaý rahmetinden daş etse, kim ona kömekçi bolup bilsin. Allah Taala'nın kelamı. Önküden bitirdi aylap, özüne meňdeş habis adam tapıp, Hudaý Taala'nın lanetine düşüpdir. Hudaýyň rahmetinden daş bolupdyr. Bahilçilik, görüpçilik, hasadet adam bilip dursa da, ilmi bolsa da, bolmasa da gözün kör edip betbaht edaýan ha. İdin al hedin gurrun. Mekkan kafirlerini kızdırıp Medine'ye Munawwaraga gelipdir yank Yahudiyen edi. Ve şer'a fi hacaihi sallallahu aleyhi ve sellem. Yine gelip açık kıygırıp koşkular koşup inni oğrinçalıktan ne çıkarıp Resulullah canı yamallap kıygırmana başlaptır.
O ham musulmanlaryň venanalarına dağda yamallap goşup musulmanlaryň arnamysy bilen oýnamany durupdyr. O ham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr: "Men li Ka'b ibn al-Ashraf fa innahu aza Allah Taala we rasuluhu." Azajyk sahabalar bilen üýşüpdiňi aýdypdyr. Şu İbn Ashraf Yahudini kim şonu ýoluň urundan aýryp biljek? Hudaýyň dinine we Rasuluna eýet bir ýaşly adam diýipdir. Ey sahabalarym, haýsy biriňiz başarjak şonu diýipdir. Derrew bir jawan sahaba Hazreti Muhammed ibn Salma radıyallahu anh ola aýdypdyr: "Ana ya Rasulullah. Ya Rasulullah, şonu ýeriň ýüzünden ýok etmeli bolsa özüm ma" diýipdir. Bolýa diýipdir. 3-4 ýany ýoldaşdy alypdyr ýanky sahaba. Oham Rasulullah jan näme diýipdir. Ýanlarynyň ýoldaş bolup Medine-i Munawwara'dan daşryk çykýan çäle ýoldaş bolup oham Medine-i Munawwara'dan çykanyny aýdypdyr. "İntaliqu ala ismillah Allahumma a'inhum." Bismillah diýden ýola düşüberiň diýipdir. Oham da doga etdir: "Ey bar Hudaýa, men şu sahabalama kömekçi bol" diýipdir. Ola da baryp ýanky İbn Ashraf Yahudini ýeriň ýüzünden ýok edip öldürip gaýdypdyrlar. Peýgamberimiz de gaty hoş bolupdyr. Mızahım adam be. Yarak it bi diýipdir. Inhe İbn Ashraf diýen bir alim Yahudi betbahtlyk bilen dünýeden helak bolup geçdi. Bahilçilik bilen, hasadet bilen, galbynyň körlügi bilen dünýeden geçip gitdi. Emma Peýgamberimiziň 55-nji ýaşynda ýylyň ahyrlaryna bolan ýagdaýlardan Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'a sahabalan biri aýdypdyr: "Fema yemna'uka an ta'tiya Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem feyuzawwijuka Fatimata." Sahabalan biri Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'a aýdypdyr: "Sen näme diýip Rasulullah janyň ýanyna barmaýan? Waqili Fatimany hastygar bolmayan, guduluğu barmayan diýipdir." Oňa Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh aýdypdyr: "Oy men zadym ýok, mehriye berer ýaly" diýipdir. "Men näme bereýin" diýipdir. Faqala: "Innaka in ji'ta Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem zawwajaka." Bar sen diýipdir. Barsaň gyýdyn saňa berer diýipdir. Ahyrky gyýdy Hazreti Fatima radıyallahu anha. Barsaň berer diýipdir. "Fema zala yurjini." Ey maňa bar diýdi, ahyr barmaly boldum, heweslendirdi meni diýipdir. Oham Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek mahzerine bardım. "Felemma qa'adtu beyne yeday Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem ashamtu." Bar Peýgamberimizin mübarek huzuruna oturdum. Dilim tutully, kepla bilmedim. Rasulullah janyň haýbatyndan sen gyýryndan çürim geldim diýmäge kepla bilmedim diýipdir. Faqala sallallahu aleyhi ve sellem: "Ma jaa bika? Alaka haja?" Ey Ali Murtaza, nämeden çürim geldin? Hajatyň badymy, istegiň badymy? Fasakattu, kepla bilmedim diýipdir. Oturuverdim eteğim ödäp. Oham Peýgamberimiz aýdypdyr: "La'allaka ji'ta takhtubu Fatimata az-Zahra radıyallahu anha." Diýdim Fatymadan çürim gelen näme diýipdir. "La'allaka ji'ta takhtubu Fatimata." Diýdim Fatymadan çürim gelen näme diýipdir. "Qultu na'am, hawa ya Rasulullah" diýdim. Ona mehriye bermäge nämen ma diýip aýtdy. Ona zadym ýok diýdim. Ona Peýgamberimiz aýtdy: "Sen bir zerehi donyň mady, jeňde geýilýän demirden köýnegiň mady? Şonyň ýokmy mehriye berer ýa? Şony ýymba" diýipdir. "Şony getirseň mehriye bolar" diýipdir. 400 dirheme diýýär diýipdir. Oham şol zerehi donyny demirden bolan köýnegi jeňde geýilýän şony getirip
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qeydini Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'a daqmalı olya. Emma izinden bir bolun yağdayı var. ودخل صلى الله عليه وسلم وقال للسيدة فاطمة رضي الله عنها ائتني بماء. Ey natalar, ey öylenecek doğaslar, ey öylenen doğaslar. Resulullah ödünün qavvariyan qıyğından çürüyüm göreyli näme bername döküpdir, näme iş ediye. Toy giyceti qıyğını Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh'ın öyüne iyi veripdir. Evvelki giycesi Peygamberimizin öýüdi bariya otoklarına näme etse qowy. Ağzı birliklerinden çürüyüm näme iş etipdir. Afetlerden mahfuz bolar ýaly näme iş etipdir. Eger bir adama bir iş etjek bolsa, özünün qyýdyndan çürüm eder, iň gowda eder. Hazreti Fatima öýüne barypdyr. Qyýdym bana bir gap suw getir diýipdir. Hazreti Fatima bir gap suw getirip Resulullah janyň öňüne goýdum diýär. Wa awwadahu bi suratil ihlas wa suratil falaq wan nas. Oham Resulullah jan Sure-i İhlas, Kul huvallahu ahad, Kul a'udhu bi rabbil falaq, Kul a'udhu bi rabbin nas, 3 suran okuyup suwun içine dem vurupdyr. Oham şo suwdan bir awurdym agdyna alyp, ýene mübarek agdynan tüýkürip suwy ýene şol legeniň içine goýupdyr, şo gabyň içine goýupdyr. Oham giydim aýdypdyr Hazreti Fatimaga, "Taqaddami, berrak fiş giydim" diýipdir. Berrak gelipdir. فتقدمت فنضح بين ثدييها وعلى رأسها فتقدمت. Am Hazreti Fatima öwrak fişipdir. Resulullah jan şo suwdan alyp mübarek kellesine, göwsüne, üstüne şo suwdan goýupdyr. Sure-i İhlas, Sure-i Falaq, Sure-i Nas okulan suwa. Ondan sonra ey qyýdym aňryň maktypdyr. Aňyrsyn makypdyr. Oham mübarek Peygamberimiz öz elinden qyýdynyň arkasyna da tefeläpdir. Am ey Ali sen berrak gelipdir. Berrak düşüpdir. Onda önçek üstüne, sonra aňryň mak, sonra arkasyna goýupdyr. Oham dua edipdir. Hudaýa agdy birlik, Hudaýa bereket, Hudaýa afetlerden mahfuz, Hudaýa sana sığınýan, Hudaýa şeytanyň şerrinden sakla. Ine Resulullah jan özüniň qyýdyndan çürüyüm we özüniň körekenden çürüyüm eden ýagdaýy. Ey mümin Müslüman dogolla. Bir cadugerilikler ya dua nevisler ya onun munun zadından korkmaklar yerdeki ve göğündeki afetten saklayan bir zatlar ağzı birlik, ağzalılık şoň üstüne düşýän ýagdaýlar bir zat zerer berýän bolsa Peygamberimiz şoň öwüne geçjek bolup behtirin ýoly goýarmy goýmazmy? Elbette goýar. Ya öýde şo iş eder gydyndan çürüm, ya da tapşyrar gydym şonu oky şonu et diýer. Ine Resulullah janyň eden işi Sure-i İhlas, Falaq, Nas okypdyr şonu goýupdyr. Hudaý da afetten mahfuz etsin diýipdir. Şi işi musulman adamlar Resulullah janyň ýoluny tutup da dogollamyzdan çürüm, qyýdylymyzdan çürüm şi iş etsek, biz zatdan gorkup görmeli däl ki. O gaftan o gafa yortup görmeliler ki, bettoğa verilipdir deyip avara olup görmeliler ki, Peygamberimiz aydıptır. Bizden çürüyüm aydıptır. Bir mübarek sözünü özde, لَقَدْ تَرَكْتُكُمْ عَلَى مِثْلِ الْبَيْضَاءِ. Ey Resulullah'ın aydan sözü. Kulağımız gereğiyle, gözümüz açaylı, havasımız cem edeyle. لَقَدْ تَرَكْتُكُمْ عَلَى مِثْلِ الْبَيْضَاءِ لَيْلُهَا كَنَهَارِهَا لَا يَزِيغُ بَعْضِي عَنْهَا إِلَّا هَالِكْ. Ravahu İbn Habban. Peygamberimiz aydıptır. Ey ummatım, sizi bir ak yolla koydum deyiptir. لَقَدْ تَرَكْتُكُمْ عَلَى مِثْلِ الْبَيْضَاءِ. Akçı yolla sizi koydum deyiptir. Bir yola gidecek bolsan, akşam gece korkulya da,
Giyjine hilli olar kadip. Emme Resulullah ediptir. Men koyon yolum leyluha kanahariha. Giyjesinde da korkup vermeliler. Günnüydü yalı atsa deyiptir. Leyluha kanahariha. Giyjesi da günnüydü yalı akça yol. La yazigu anha ba'di illa halik. Her kim menşi akça yolumdan kenara çıksa dargar deyiptir. Dargamaktır da bir işle edilene o gaftan o gafa yortup bir-birine de bitkuman olup palani bana dua veriptir, palani bana dua veriptir deyip ondan ona yortulup tamam ağzalalıkları olupdu. Aya dargamak değilmiş. Aya Peygamberimizin öz yolundan gitmek derman değil mi? Kul huvallahu ahadın manası. Allah'ın kelamı. Suriye Falak'ın manası. Suriye Nas'ın güçlü manası. Onun manasını bilip de okulsa yerdeki öğümdeki afetleri de getirir mi adamın taşından? O da Hudayın kelamı. O da Kur'an-ı Kerim'in ahirin mübarek suraları. La kudret suraları. Hemmisi Allah'ın kelamı. Hem Resulullah canın edeni işini verdi. Asan suraları. Hem kişinin bilen suraları. Öyle kıyılımdan süreyim edeni işi. Kaş mümin Müslümanlar Resulullah'ın yolunu kaim tutup dünya ahiretin abad eden bolsa di. Kaş Peygamberin koyun nuskasını kaim yapşan bolsa di. Onun bunun beddua vertirdi, onun kapısını yortup verindin. لَقَدْ تَرَبْتُكُمْ عَلَى مِثْلِ الْبَيْضَى لَيْلُهَا كَنَهَارِهَا لَا يَزِيغُ بَعْدِي عَنْهَا إِلَّا هَالِكْ Hadisun sahih. Dedi ak yolla koydum deyiptir Peygamberimiz. Şon giyjesi dağda günnüydü yali ondan çıkan adam öyle helak boldu deyiptir. Emma izinden bolan ýagdaýy var. Peygambercan gözümizin nuri Serdar-ı Alem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem qıydınan çürüm dualar edip qaydiye Huday bereket versin yaşayışını deyip Peygamberimizin nesli fakat Hazreti Fatıma'nın üstünden qaydiye. Başka qıyırlarından Hazreti Zeynep, Hazreti Rukayya, Hazreti Ummu Kulsum onlardan Resulullah canın nesli qalmaya. Allah Teala'nın hikmeti ve kudreti bilen. Emma sonra bolan ýagdaý. وفي مسند الإمام أحمد قرنوا إذها أن السيدة فاطمة رضي الله عنها شكت ما تلقى من الرحى برنتش وقت ياشابتو قال سيدة فاطمة رسول الله جانن غيري في خمرمızın yanına mübarek öýüne gelipdir. Nämeden çürüm? Mübarek qursagy göğe veripdir. Öýün işken, su çekmeli, un utmeli, buğdayı un etmeli, kan zahmetlere galypdyr. 16 ýaşyň döwründemişdi Hazreti Fatima şonda. Öýe gelipdir, Peygamberimizi tapmandyr. Ýokmuşdy öýde. فَلَمَّا جَاءَ النَّبِيُّ الْمُصْطَفَى صلى الله عليه وسلم أخبرته أم المؤمنين عائشة الصديقة رضي الله عنها. Resulullah can gelipdir. Oham enemi Hazreti Ayşe aýdypdyr. Qydyň Fatima geldi hällipdir. Seninle tapmady gitdi ýerine diýipdir. Peygamberimiziň öýdi mübarek qydynyň öýüne gaşyn ugura beripdir. Qydymyň näme işi waka diýip. Ey mehribany, ey mehribanlyň başlygyny, ey aziz adamy, qydymyň näme işi waka diýip qydynyň öýüne gaşyn ugurapdyr. Senetli urrun haşa. Hazreti Fatıma aydiye Peygamberimiz öýe gaşyn geldi. Wa qad akhadna madaji'ana fadahabtu al-aquma. Hazreti Ali bilen adamsy da düşüge girip ýatjak bolup durduk diye. Oham Peygamberimiz geldi. Menne turjak boldum. Peygamberimiz aýtdy: "Ala makanikuma." Qymylamaň diýipdir. Şoňuzdan turmaň diýipdir. Oham geldi. فقعد صلى الله عليه وسلم بيننا حتى وجدت برد قدميه على صدري. Hazreti Fatıma aydiye Resulullah can ikizimizin arasını giyirip o da giyirdi düşüğümüzün içine hatta mübarek ayağının soğukluğunu qorsogumda ihsas ettim diye. Peygamberin mübarek ayağı
Hazreti Fatyma'nın içine kursağına degip duran ýagdaýda müşdikler. Jaýl oturup gyýdyny ýaxşy bärräk sürüpdirdi. Degipçik oturdy ikiyimde dedi. Oham Peygamberimiz mübarek dürler seçmäge götürüpdir. Ala uallimukuma hayran mimma sa'altumani. Gyýdym. Ve ey Ali Murtada. Size bir hadım gerek bolup maňa gaşyn baryp dursaňyz. Bir hytmetkar bolsa, bir öýüň işin kömekleşýän bir zat bolsa, şonu menden dilemäne bardyňyz diýipdir. Gulaga seýleň. Lep özünün gyýdyndan çyryň bolan ýagdaý haşy. Öz öýüne gelip oty. Mihriban Rasulullah jan. Men size bir zat öwretmäýinmi? Sizin öýüňizde bir hytmetkardan da gowuşa öwretjekli adam diýipdir. Bir hytmetkar adamyň öýünde bolsa, ne kadar işle ýeňliýe, kömekleşýär da. Emma size bir zat öwredeýin diýipdir. Şonu etseňiz zindigiňizdäki kynçylyklar hut asan bolar diýipdir. Bir hytmetkardan da gowuşa zat diýipdir. Kelimatun allamanihinne Cibrail ala nebiyina ve aleyhissalatu vesselam. Size öwretjekli adamy iň mukarrab perişte Cibrail öwretdi maňa diýipdir. Qulna bala ya Rasulallah. Öwret ya Rasulallah diýdi. Onna Peygamberimiz aýtdy: "İza ahaztuma madaji'akuma minel-leyli fekabbira 33 ve sabbiha 33 ve ahmida 33." Güne akşamına düşüge giýeňizde 33 kedek subhanallah aýdyn, 33 kedek elhamdülillah aýdyn, 33 kedek Allahu ekber aýdyn. Fahunna hayrun lakuma min khadim. Rawahu İmam Ahmed. Şonu aýtsaňyz, daýaw hytmetkardan da sizin gowy, sizden çyryň dünýä we ahiretiňizde bäfitli diýipdir. Kaş mümin musulmanlar Resulullah'ın goýan ýolundan özüniň maşakkatlaryny, kynçylyklaryny aýyrmadan çyryň, özüniň malyna dayanandan, özüniň gelşigine dayanandan, döwregindäki destgalara dayanandan, beýik Allah'a dayanan bolup da dünýä ahiretini hoşbaht edin bolsaýdyk. Kaş musulmanlar öýüň içindäki erheliň arasyndaky oňuşmasyzlygy Allah'ını zikretmek bilen öýlerini aramış berin bolsaýdy. Eger insan edijde ýagdaý bilen subhanallah 33 kere gaýsa, elhamdülillah 33 kere gaýsa, Allahu ekber 33 kere gaýsa, öýüň kynçylygy aýrylar diýipdir Peygamberimiz. Eger insan subhanallah'ın kamil manasy şoňa gaşyn açylsa, gat'an insan dargyýa, munfijir bolýar, götürüp bilmeýär, nuruny ýanýan insan. Bir hiç ondan götürüp bilmeýär. Elhamdülillah manasyny şeýle. Allahu ekber'in manasyny şeýle. Hudaý Taala lütf edip, inayet edip, merhamet edip bir insanlara Resulullah'ın üstü bilen sowgat edip beripdir onu. İň azamat arşy götürýän ferişteleň aýtýan tesbihi. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah. Adam özüniň öýüne Resulullah'ın aýdan ýoly bilen giden bolsa, Awadan düşüğün üstünde yatarlarda verer bermezdi. Peygamberimiz aýdypdyr. Bir 4-5 dagyga şu urun üstünde duraýlyň, goý açyk bolsun. Peygamberimiz aýdypdyr. La yezkurannallaha taala aqwamun fid-dunya alal furushil mumahhada. Yudkhiluhumullahu taala fid-darajatil ula. Yerin ýüzünde dünýede bir adamlar bar diýipdir Peygamberimiz, behtirin düşükleň üstünde. Behtirin taxta kaplan üstünde. Bahalı pullu zatlan üstünde yatıyla, yöne şu düşüklerin üstünde Hudaý Taala'nın zikretip yatıyla diýipdir. Şolaň düşükleri, şolaň derecelerine kıyamet gün verer bermeýär diýipdir. Şon Hudaýy zikredip, şükredip, subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber diýip yatıyla diýipdir. Şol aýdýan zikirleri sebepli kıyamet gün şolaň dereceleri ýene olakan diýip aýdypdyr. Peygamber canın aydan söylüşü. Ancak subhanallah bir saniye vakt alıyor. 33 60 saniyeden de bir dakika oluyor. 33'te Allahu ekber aysan bir dakika yarım oluyor. 2 dakika olmuyor. Kaş erheliler aydiyan olsaydı. Kaş oğul gizler aydiyan olsaydı.
keyif edip öýleri bereketten dolacak, agdy birlikden dolacak, zindigilerinden lezzet alacak, hoş yaşayacaklar. Nuri ilahi dökülecek öýlerine. An geda goýet Huda az behre nan, muttaqi goýet Huda az eyni can. Bir geday Huda diýip be pullan çyryym, kömek dilecek bol. An geda goýet Huda az behre nan, muttaqi goýet Huda az eyni can. Emma Hudaýy adam jany bilen Allah diýendir. Jany bilen Subhanallah diýendir. Jany bilen Allahu ekber diýendir. Jany bilen elhamdülillah diýendir. An geda goýet Huda az behre nan. Geda meňdeş adamlardyr. Fakat pulundan çyryym, bir kömek dilecek bolup aslan Hudaý bilen işi ýok. Emma çyn musulman, çyndan Hudaý maňa bereket berer diýip Hudaý ýagdaýandyr. Birje urrunda aýdaýyn, oham wagtymda tamam bolýar. Yine 5 daqiqa wagtymyz bar. Öz başyny gurrunmak istege wagt boljak däl. Şu gurrunlary aýdylanna özüňiz ýanyklary bir aýdylýan keppa, bir sorag ba, şähriň içinde, ilgüniň içinde, Hudaýdan daş adam näme aýtjagyn diýjegini bilmeýän bir aýdýan kepi ba, şu soragy aýdyp jogabyny aýdaýyn inşallah. Ýöne sorag bitir bir erzeş sorag. Samançyda agrym ýok şu soragyň. Ýöne heyf adamyň nefsi insanlaryň aklyny basyrypdyr. Bir lommoy suw bolsa, ak suw bolsa, arasa suw bolsa, süýji suw bolsa, azajyk ot saman şoň üstüne basyrýan, basyrýar. İtegnek näjide süýji suw kökeden ak. Emma zamana şeýle bolupdyr, görnüp duran nimetleri, azajyk adamyň saman ýanjak özüniň hewäsi, nefsi bürgünläp batan suw kökeden ak. Aýdylýan gurrunşy, da ýol yatjak bolanda tesbih, turanda tesbih, näme adamy gülkü gerek gelmi diýip aýdylýar. Zol Hudaý diýjek bolsaň, zol Peýgamber diýjek bolsaň, zol Kur'an okuyacak bolsaň, ya adam gülmeli bolar ahim, gülmek gerek ahim adama. Ne kadar bimana sorag, ne tuş sorag, ne hiç sorag. Oğlunun aýtmal kefide aşdagy. Çe birisi bir sawatly adam aýtsyn, çe birisi bir akylly huşly adam aýtsyn. Ýöne jogabyny aýdaýyn. Ey musulmanlar, ey müminler, ey Allah'a ve Peygambere imanı ve insanlar. Hazreti Adam'dan ta kıyamete çeli, en aziz terin adam, en muhterem terin adam, en Hudaýdan gorkyan terin adam, en Hudaý zikretýän terin adam kim? Elbette Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Qat'an şeyle. En Hudaýa yaqin adam. Habibullah. Ayşe Resulullah'ın yaşayışında gülýänmişdik mi, gülmeýänmişdik mi? En Allah'a yaqin, en Allah'ını zikretýän, en Allah'dan gorkýan, en muhterem, en aziz adam. Din şoň üstünden gelýär. Ma ra'aytu akthara tabassuman min Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Sahabalar näme diýe? Peýgamberimizi bir gezik görmedik, güler ýüzi ýok bolsun diýe. Hemişe güler ýüzlümüşdik Peýgamberimiz. Kim aýdýar dinine gülmek ýok diýip. Näme rätti başı görüňe? Peýgamberimiz hemişe güler ýüzlümüşdik da. Bir adam görmedik Peýgamberimizden kän güler ýüzlü bolsun diýe. Aýbar bila Peýgamberimizin özüniň ahlagy diýeli. Musulmanlar näme? Musulmanlardan çyrymda aýdypdyr Peýgamberimiz. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa. Denanan, enatan, dogonjugyň, musulman dogonyň ýüzüne bak gülseň sadakadır. Pul sadaka beren ýanak sogaby bar diýipdir. Kim aýdýar dinine gülmek ýok diýip. Ýerden aýtmaly meger biz gülmelärmi diýip. Allah Taala'nı yad etmek, Allah Taala'nı zikretmek, gülmek bilen hiç farkı yok ki. Resulullah Cennet'e daimen zikrine demiştik mi? Daimen güler yüzlümüştük. Müslüman doğanın yüzüne güllen bakın deyiptir, sadakadır deyiptir. Yine dinin aydiyan görürün aşı.
Yoksa yüreği dertten ne oluyor? Mesuliyetten ne oluyor? Şu Resulullah canın tamam mesuliyetlerini, tamam münden birini hemmemizin üstümüze oklanta pudru olardık, götürüp bilmeyeni. Pres olardık. Resulullah can şeyle mesuliyetler bağda olsa hemişe gülür yüzülmüştük. Ama nazir aytmalı dinle meger gülmek yok deyip. Oğlan kep değilmeyin. Bitir puç kep değilmiş. Allah'ın zikretmek gülkan emretti var. Doğrayı diye gülmek yok yerde, haram yerde. Allah'ın icazı vermedik yerde. İnsanı delil etiyen yer, insanı horlayan yer, insanın yüzünün nuruna verir yerdir. İnsanın kalbinin imanına verir yerdir. İnsanın pulunun bereketine verir yerdir. İnsan erhileyin arasındaki muhabbete verir yerdir. İnsanın enatı oğulgıydın arasını açayan yer. İnsanın zindigisini dargatayan yerde gülmeye icazı yok. Doğrayı diye bir tane gülmelel. Emme Müslüman da onun yüzünü gülür yüzü olmalı. Resulullah'ın aydan kefi. Huday Teala nuru imandan ayırmasın. Huday Teala bereketten ayırmasın. Huday Teala parahat, emniyetten, ağdı birlikten ayırmasın. Huday Teala musafiratta, hıtmatta, kurbatta, müşküllü doğullu hemmelerini Allah Teala yar olup asan etsin inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Suriye Felak-ı Nas hoşup okuyayın. Ötüllüğün ruhuna bahşedip ilgünümüze dua edersin inşallah. Okuyuverin. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Piraga ilahi amin. Amin ya mucibed da'avat. İlahi amin. İlun vatanımızda dua ediyor. İçeride daşarda kulağa asiyerlere. Erhileyin arasında mehabbete, berekete. Oğulgıydı en atan arasındaki ulfet mehabbete. Din bernamala, dünyamız avatlığa. Mescid medrese hücrülemiz yürüyümevne. İlahi amin. İlahi amin can Huday. Kabullur inşallah. Allah Teala'dan umid vardır. Amin ya mucibed da'avat. İlahi amin. Amin ya Rahman. Birahmetke ya Erhamer Rahim. Maşallah. Gayrat edin. Barakallah. Subhan Rabbike Rabbil İzzet.